Ahmet Meredov. Şu geleceğe taraf gurun göçlüğüne hoş geldin. Salam diyorum. Şu gün netip olsa medya varada gurlaşıyoruz. Ediyen işlerin varada gurlaşıyoruz. Ödün varada gurlaşıyoruz. Medyan geleceği varada gurlaşıyoruz. Son başlayalım. Onu kısaca ödün varada aydıp başlayın. Tak. Özüm bana ait başlamadan o şunay da ilk bilen ana köp sağ olun. Geleceğe taraf gitmeşiginde olmadan çağırmak için. Çünkü ben özüm talip dövrümden Türkiye'de okuyan attım. Geleceğe taraf videolarını görüyordum. Ondan sonra hakikaten bir adamlarda da hüves öğretken de eminim bir belli bir yere gelirler miken bir iş edirler miken. Hani özüm şu geleceğe taraf gitmeşigini görüyordum yo. Alıp barayanlar mesela Akmara tüylü İstanbul'un alıp barayanları görüptüm. Ondan sonra neyle adamlar var ya, govlatlar ettiler da görüp bir zatları hüveslenyen de şu zatları görüyorum. Onun hani Hudaya şükür hani yaman benim şun gelip peşin bir oturan olsam bir sıracığım oldu bir zatları ettim mükemmel diyen bilmem o ante. Özüm bardağı kısaçaydım Ahmet Meredov 96 yılda doğulan Levak velayetinin Halaçı Travi. Dayhan maşgalada Ecem Muğalim Kakam Kerendeçi. Onun yani 4 doğan. Gatgowy. Sağ ol. Hormatly Bianca bu sözlerini aýdýan üçin. Men bu işleri etmegimde iň esasy zat jemgyýet. Biz hemmämiz bir jemgyýet, bir jemgyýetiň adamlary. Soň her kimimiziň bir roly bar. Jemgyýeti gösterip biljek rolumuz bar. Men şo jemgyýetdäki orun alýan adamlaryň edýän işlerini görkezmek isleýän. Hiçimizem Superman elbärde. Ýöne bir zatlar etjek bolýar. Men maksadym şol. Ulu bir zat edýänlerini öýdemek ýöne adamlaryň göwnüne ýarady. Şo wagtlar eden wagtlar. Men 5-nji ýylymda şo zatlar edip görenmi. Senem özüňçe bir täze döwrüň internet dünýäsindäki orun alan mediaň bir şahsyýety, iş edýän şahsyýety. Şoň üçin indi mediaň ösmesini isläp sen şu ýere çağırdym we senem şu ýerde bir özüňçe bir işler etjek bolýan. Şu arada gurlaşaly diýip çağırdym. Umman edýän işleň üçin sen edýän işleň üçin hem köp sag bol. Iň bolmanda bir zatlar etjek bolýan. Hani yani. Umman ni okan urun nämedi? Ben özüm Türkiye Devleti'nin Anadolu Üniversitesi'nde sinematografi urundan okudum. Her vatta da Chicago'da Columbia College. Onda da yine de sinematografi urundan devam eden belki transfer edildim. Şu esası sinematografi urundan devam eden oku boyunca. Men bilýänim telewizion we radio bölümi diýilýär. Dogrudanmy? Radio how. Men özüm filmmaking okudum ýöne, şoň ýaly bir bölümim bar, şondan bilýän. Umman şol ury näme üçin sen doktorluk saýlamadyň ýa-da başga urlar saýlamadyň? Näme sebäp boldy şonu saýlamanda? Saylamağımda ütgüş sebäbim ýok. Bilkeli höwes her kimiň bir zady höwes bolýar. Biriniň gidip samolyot süreseli, biriniň doktor bolasy gelýär. Bir öz kiçilik höwesiň, arzuwyň şoň ýaly bolup başlady. Şol okaýynlyk. Ondan sonra da hatta men okuwa başlamda da ýalňyş başlapdym. Men kameranyň öň tarapydyr diýip başladym okuwa gerenimde. Teredýän arka tarapyda ışık, montaj, ses, senaryolar, bilmem bir topar kellar zatlar. Soň men 6 ay okumadym ilk başda. Hiç ýyl okumadym, okuwymy goýdum. Ondan seretdim, seretdim. Şeýle bir gyzyp bar ýa-da. Arka tarapy, ýani kuhnýanyň arka tarapyna naharyň bişildi. Hakyk. Hani öňde nahar ýerim. Ondan sonra diýdim, men şunu okaýyn. Ondan sonra näme de bolsa arka tarapy ele alsaň, öňe geçmek isteseň, sen özüňdäki zat ýa-da näçe tane rejissörler, kinolarynda özleri başgatdyma. Tapady ýok. Ondan soň diýdim we şeýdip okudum.
şondan sonradan arka tarapy seyretdim hafızlyk. Endi esasy başladan öň tarapy hani alyp barjylyk esasy ardymyş ody. Habar alyp baran soň gali planlar bilen okapdym ýöne adekvatda şoňa däl. Habarçy bolar niýdi, ha? Habarçy bolaryn diýdim o. Aktörçilik höwesiň barmy? Ha? Aktörçilik höwesiň barmy? Aktörçülük höwesim bardy. Ýokdy däl ýöne has konkretny gowy kino bolaýmasa. Indi şo höwesiň mady diýäň şo wagt. Şo höwes nirden gelip çykdy seň pikiriň? Indi bir zat täsir eden bolup bilýär durmuşyňda ýa-da bir adamy mysal alan bolup bilýär. Nereden gelip çykanna bilemem o işin. Şo kiçilikden ya şo birki bilmedim. Özümi köpçüliň öňünde görmek isleýän bolup bilermi bilmedim. Şoň ýalyrak bir duýgu bar bolup biler saglykdan. Başga etgeşik hani bir gelip çykýan ýer ýok ýalmasa bir maskalamyda bir sunuňa da adam ýok. Şoň ýaly bilmedim. Maşgalamyz ýeňde maşgalaňyz daýhan diýdiň. Daýhan önüme öndürýärler. Dogry däl? Biz buğday ýermizden bar, paxta ýermizden bar. Häzir öýdäklerle habarlaşdym. Garpyz ekýärler. Onuň käsir ekýär, towuk saklaýar. Umuman hani bir owa hojalygynda näme edilýän bolsa, şonuň ýaly o zat bilen meşgulanýar. Gowy. Ol şu önümçilik barada bir zatlar düşürmegi planlaryň okmy? Önürýän. Men dogry emäsem edil häzir wagtda bara bir düşürmek. Men düşürýän videolarym hani bir näme diýsem, has professional däl. Alyan kamerany elime telefonumy alyan öldürmüşüm gitýän şu gün klub näme towuk fermasy towuk ferma aýlanýar. Ýa-da yer tudan ekilen ýerlere aýlanyp klubnyky ekjekdi. Şoň ýaly videolar bir geden göden ýerlem görkeden ýöne has professional meselem näme bolup biler dokumentalny bolup biler başgarak bir has giňişlerin bir zat gurrun berýän nämelere men dogry emäsem bir özüm ejid görýänmi bilemok. Hani bir adam edebiljek işi dälmi kädän eger diýär bir konkretne kellede adamdan 3-4 tamam jemlemseň onda hakykatdan bir gowy iş çykaryp bolar önümçüligi başgasy. Ýöne as professional işlerde şu an özüme gir bilemok. Hawa bir iş, kamera işleri kyn işler. Ruhsat almaly, gitmeli, görüşmeli, soň montaj etmeli proses var. Bir giden aladasy. Köp ýöne vlogging görnüşinde de öz açdak edilýän görnüş var. Belki edip bolsa. Men ýakyn wagtda bereket işte diýip täze başladypdym täze programy. Ol hojalygy we ekonomikany öňe sürýän, özgörüşlikleri öňe sürýän bir programy. Belki şoňa banan önümçilik edipdik. Soň belki siziň portretiňizi düşürersiz bir gün önümçiligiňizi. Sunamaydan şu ýerde men hani şuňal mediýadan gyzyklanýan ýöne men şuňal o hojalyk durmuş bar, ekin, maldarçylyk asl men has halaýan adamym şol. Hatta ýaly öýdäklere diýen men tek barsam bana bir diýeli 1 hektar 2 hektar yer alyp berin men şo ýerde ma taklajak, beýin aljak. Ýöne boş wagtym gitjek, ýa-da söjek goýjak. Diýip şonuň ýaly nämelerim bar. O hojalyk. Hawa. Mende de var TV gatta ol. Bir hasal almak adamyň göwüne ýaraýar. Indi bunu burgara goýaly. Sen özüň meselem şu wagt näme rol alýandyr diýýäň meselem şu bir zatlary edýäň belli bir ýygnan abonentlaryň bar. Meselem şu an näçe abonendiň bar? Instagramda 140.000 bolluk ekýän. Instagram bir başga sahypa 140.000-da, YouTube'um da 31.000 geçdik. 32.000 var yetip gelýär. Şunçarak adama geldik göre näme diýsem Instagramda has köp adamlarym bar. Hani özümiň rolum näme diýip bilen bir ütgeşik. Mene dogry emäsem özüm beýlekerden tapap görmek, muny islendiň adam etip biler. Sahypa açyp ýöretmek ýa bolmasa
YouTube kanalı açıp öğretmek. Sen adam etkilerim kedi yani çünkü edilmedi Allah derler. Hawa, men aýtjak bolalım. Media iş edýän, sosial ulgamlar ulanyp, internet ulanyp bir özüňçe bir media döredýän. Şo taýdaky seniň göz ýetimiň näme diýip soramak isleýän, roluň diýemde. Göz ýetimi diýende de seniň fokus bolýan zatlaryň näme esasy? Ünsüň näme diýip soraň. Asıl men maksadım hani şu köp adama yetýärse YouTube'da diýeli 30 näçe müň adama yetdik ya bu videom 100 müň adam gördü şeýle pikirler aslında hani men muny plança yeteýin diýip edem o. Hani bir köp adama yetsin ya bolmasa da diýeli bir köp patykçym bolsun diýip edem o da bir başladyk ünni şeýle bir zatda biz şu wagt uyuştuk kanallar YouTube'da meselem 30 müň adama yetdik. Men hani şolaryň öňüne bir täzelik we çykyp durasym gelýär. Bir bu da biziň ağdalar aramızda bir communication da bir bağ. Hani olar tomoş edýärler, Ahmet bir zatlar goý, video goý, göreli, ya bir zatlar paýlaş, habarmy bolsun. Hani şolar bilen bir has aragyny saklamak üçin eger video paýlaşamda özüm şeýle bir näl duýan, bir iki adam, üç adam arasynda oturan ýaly bir 5 minlap, 6 minlap adam bilen gurrun edip oturan ýaly, olan ýazan kommentarlaryny okuyan, olara jogap berýän bir köpçülüğün içinde duyan, ödümür köpçülüğün içinde. Hani şonun için davet etken, devam etken ve köpçülüğüm hazır diýeli 10 adam bar bolsa gitýärler, hep gel. Olaram adam çarşı gitdigi için hani köpelip barýar. Nesibesi belki hasam köp bolup biler. Ona var diýene. Esasy da şu köpçülüğün içinde bolmak için ve ya olmasa bir bu yerden näin diýsem bu etýän işlerinden bir pul gazanaýyn ýa bir çörek pulum bolsun diýen manada da däl, prosta bir hobi hökmünde başladym bu işe. YouTube'a meselem. Şeýdem hazırym şoň ýaly dowam edýär. Çörek pul gazanyp gördüňmi? Çörek pul aslında Instagram'dan gazanýan. Hazırlarym gelip dur. Ýöne men özüme gelen ok pul. Sebäbi post paýlaşyl hani her postda 1 milyon ön pulda 1 milyon 200 manat alýar täze pul bilen. 200 manat alýar ýa post goýup berelmedi we onam töle şertler meselem bu ýerde bir ýa PayPal bilen ýa başgarak sisteme bilen gönüm maňa töläp bilmeýänler üçin öýdäkilerin telefon belgilerine geçiripken altynatyrdan şu nomere geçirdi atdyp. Ona şonuň ýaly öýdäkilere. Dogry. Olam gowur usul. Ha. Media diýenmede seň pikiriň näme? Meselem Media birinci jana bu näme diýsem aratnaşykda hani telefonun media bolup bilýär aslında ana olam ondan soň gazet, jurnal, telewizor, radio bularyň hemmesi bir media, bir halka bir zat getirmek, olar bir habardar edip durmak. Ondan sonra sosial medialar eýän bular ýene öz içinde bölünip gitýärler. Bir topar näme zatlar bar ýöne media bir aratnaşyk adamlar bilen. Şoň ýaly mykar. Hawa, menem şurada bir bellak geçipdirin. Media söz bilen aýdylan, çap edilen we tehnologiýanyň kömegi bilen görüp dünýäde bolup geçen giňişleýin maglumatlary öwrenmegimize kömek edýän aratnaşyk guralyny aýdylýar diýipdirin. Muman bir maglumat aljak bolsaň, alynýan ýer media diýip biler. Dogrymy? Sen edýän işiňe media diýip biler, men edýän işime de media diýip biler. Şurada bölümlerin medyada bir hiri her gün geçtikçe medyada ütkap var ya. Mesela diýerim bundan 20 ýyl öňe gazetler, mesela medyada şolar. Hazırda gazet diýeli bize habar getirse göni 10 minut bundan öň bolan habar getirip beren okda gazetde bir ketden kin getirip berýär. Eger çetrak ýerde ýaşan bolsaň, onuň habaryň ýok hiç gelip. Onuň hani gazetler mesela giç getirýärdi. Ya olmasa başka näme bolup biler. Radiolarda köpünçe zade bilmän ýöne. Häzir sosial medialarda ony bolly tark ujetem habaryň bar. Belki hani muny diýeli bir bolmajak zatlarla 20 ýyldan sonra belki nähil derejeye gelipdir. Onam düşük zatlar bolup bilermi käden mediada. Tizligi. Wakany da dinleyici getirmek
Wagty hasam dal edip biler. Hawa. Dur. Hawa häzir o arada da gürleşer. Aha. Ýaby täze döwürde, inniki döwürde hologram diýilýär. Hologram. Hawa. Hologram aratnaş kawa. Meselen şo ýerde dursun, şu wagt kompýuterda, kompýuteryň kamerasy bilen gürleşýär. Hawa. Geljekde her näme bolmaly şu ýerde men öňümde Oturma. canly duran ýaly bolmaly. Görüşemizde. Şon ýaly aratnaşyklar bolmaly diýip planlanýar. Indiki döwrüň mediasynda. Dogry aýdýaň, ütkeýär her gün. Ya. Bir wagtlar tüste bilen habarlaşýan döwürler bilen ketleri sürüp. Olam bir media. Hawa. Olam Şo döwürde. Ya gidip ya habar uğratýarlarda. Ya tüste de YouTube barada mowdu gaçaýyn. öyle. YouTube'da 32 000 adam diýen. Mende de 3000 4000 aralykda bir san bar. Abone sany bar. 32 000 diýmek uly bir san. Soň o ýerde pul gazanıp gördüňmi? Ýa-da näde pul gazanýar? Öwrenip gördüňmi? Dinleýijiler görmez üçin. Aslında YouTube'da pul kazanıp bolýar. YouTube kaçan pul berýär? Senin videolaryň başynda reklama gelýär ha. Sen şu video basýarlar, reklamany 5 sekund garaş, reklamany geç. Ana şu reklamada eýýäm size 0,01 ýalmaty 0,0 bir sen kağıt bir sen ikinci kağıt öňüne maýerinde. Şoň ýaly her reklama görä taňa pul төлýär. Adamlar basanmak. Ondan sonra ýöne edilmeli özüm barda etdim. Hani kanalında milyon tane aboneň bolmasa ýa-da goýýan videolaryň 500 000 milyonlap görülmese, hani sen YouTube'dan gelýän pulu arkaýyn bolup zat edip bilmeýäňden şoň pul üçin işe edip bilmeýän. Çünkü Türkmenler bilen men dogry emessem, hani YouTube'dan pul gazanaýyn diýip edemok hiç kimse birazcık da adam sanmaly az. Ya kanala agda bolman bilen oklar egen videonu görýän bolsaňyz gönüje aşakda agda bolup zatna bassaňyz öwrenan kanalna. Videoları seyredýän statistika meselem 34% adam sen kanalyň agdasy diýe, 66% kanalyň agdasy dälýär. Ana şonuň ýaly agda bolmaýan imkany näçe adam kän bolsa, hani kanalyňda YouTube'un size töleýän pulam sonuç artyp bilýär. Meselem diýerler 10 000 adam bolsa reklamada diýeli 0,01 sent berýän bolsa, adam sany köpräk, kanal biraz derejeli, gowy, onda sentden datdan beri bilýär. Hani ortalama aýdanda da hani 1000 gerek görülse bir video, şoňa $1 we $7 aralygynda beri bilýär. Ona häzir siz pikir ediň daşarlygyň video goýýar, bir günde 1 milyon görülüpdir. Hani 1 milyon görülse de eýýär hani minimum $1000, maksimum hani näçe götür bermeli. Hani şonuň ýaly pul gazanyp bolýar. Edil men özüm YouTube'dan gazanýan pulumy dogry maýdan YouTube'da gazanýan pulum hasaplatam diýeli $5 gazanan bolsam, men YouTube'da kana adamlara höweslenmek üçin konkurslara ýagylmasa da diýeli ilkinji bolup kommentarýadan dostlara sowgat diýip men her videomda adamlara sowgat berýän. Onuň hani şonuň ýaly hem de hasaplasaň men belki YouTube maňa berenden men onu 2 etde köp kanalyma berendim. Hani şonuň ýaly pul meselesinde seyredem o YouTube'dan gelýän. Gowy. Aslında bir derece gazanmaly edip bilseň. Sen edýän işiňe dowamlylyk görýär. Hawa. Ýöne ol hem muat bolaýanok. Belki geljekde bolar. Belki 100 000 zady geçsek ondan sonra dawa gelir restoran reklam edelim sen zat başlamak mümkin. Ondan sonra fakat insan. Görýänler onu Ahmet Meret'in kanalyna gidip abonent bolsunlar. Like bassınlar. O komentar ýazsynlar. Biziň käde şon ýaly. Umuman bir minut böldüm. Ana şu ýerde videoda diýerse dostlar like basın, komentar ýazyn, dostlaryňyzda paýlaşyň diýär. Aslında köp adam soraýar komentar ýazan üstünden pul gazanýar, like üstünden pul gazanýar diýär. Aslında beýle diýär. Ýöne näçe like köp bolsa, näçe komentar köp bolsa YouTube'da hani bu manuel oturanoklar da üstünden hani bir adam eş videonu açıp diýip oturan hem de awtomatik näme gurulan. Eger bir videoda diýeli son ilkinji paýlaşylan wagtyndan diýeli bir saatyň içinde ýa-da diýeli
paylaşılan wagtynda 5 sagata çenli aralykda diýeli köp adam şuna reaksiýa görkezipdir, kommentaar ýazypdyr, like ýazypdyr. YouTube diýe, "Hä, şu videoda bir zatçyklar bar" diýäde, o videony köpçülige goýberýär. Käbä sen diýeli öwranasy men kanalyma agdar bolsaňyz men goýan videolarymyz käbä görmäni bilýäňiz, ýa çykarmany bilýär, şol hani reaksiýa almadyk bolsa. Bolmasa diýeli siz men kanalyma agdasy däl, siz men tanada ok, hiç de göreňizem ýok. Ýöne men bir videoma gowy like, kommentaar, gowy reaksiýa gelen bolsa, men videom siziň öňüňizden çykyp bilýär. Hani like, kommentaar, o kömegi bar. Siziň videoňyzy terýär, köpçülige çykarýar. Şoň üçin like basynlar. O like basyn. Şu video köp like basyn. Hawa YouTube algoritması şoň ýaly işleýän ekeni. İçindäki kodlama. O. Näçe men abonent bolmadyk bolsaňam, näçe like basylsa we şoňa degişli tagler bar bolsa, hashtagler bar bolsa, şoňa görä meňde videolaryň aşagyndan maslahat berýär. Recommended dil çykylýar. Umuman men özümem pul gazanamak şu wagt. Maňa like basın, subscribe bolun. Ýöne men şu wagt etjeni 6-njy, 7-nji ýylymda pul gazanamak hiç köp galmadym. Ýöne alyp başlamalym kadýan. Eger dowamlyk geçek bolsaň. Bizim epesli pullar giderdik şu işler için. Wagtlar giderdik. Şoň ýaly. Umuman bilen yapman kaňyz men bir zat aýdyp geçeýin. Adam daşyrykda näçeden talibimiz bar. Bulan köp sany YouTube'da pul gazanyp bolýar diýerler, kanal açýarlar. Hani benim YouTuber olacak, YouTube kanalı açacak. Ondan sonra bizimkinin mesela 70% düşüncemiz, eğer şunu edýänleriňiz bar bolsa, hani ben ýöne bunu ýazgaramak, prosta size maslahat hökmünde etýän. Şunu etýän adamlar mümkin olsa şunu etmän. Mesela kanal açýaňyz, ondan sonra da diýeli, ay planynyň klibi, planynyň videosy, plany kino, türkmen kino. Diýeli şu bir video türkmen kanallarının içinde diýeli mesela 100 kanalda var bir video. Siz onu alýaňyzda ýene özüňde kanal açyp o kanaly ýükleýäň, şonu etmän. Çünki eýen bir informasiýa gerekmejek informasiýa dolup ýatyr-da kir informasiýa bolýar-da. Soňça eger täze dörüdi bilseňiz, dörüdüň goýuň öz kanalyňyzda awtorsy eliňizde dursun. Ýöne başga bir kanallardan alyp, hani biriniň goýan zadyny alyp täzeden goýmaň. O videolar hiç wagt öňe çykmaýar. Sebäbi YouTube onu algoritmasy izalap dur. Yani diýeli biriniň klibi 100 000 gedek görülipdir. Eş klibi menem alyp goýun kanalyma mende de görüler diýip kanalyňyzda alyp ýüklemäň. Edasy ýok. Öňler köp edilýär şoň ýaly. YouTube kanallary çykýar ýöne şoň ýaly başga döredijileriň işlerini öz kanalyna goýýarlar. Edip bilýän etsin ýöne indiki döwürde işläne o zatlar. Şu wagt birak köpçülik üçin zat edýän meselem öz şahsy ýadyň we biram şahsy däl adyň we. Döwürdämi? Şol nähil aýrýan meselem. Öz postlaryny goýup bereň ok da berdi. Berdi öz postlaryny goýan. Indi meselem ýanky diýişiňiz däli YouTube we şahs we jemgyýet üçin edilýän işlerde YouTube kanalym men öz şahsymyňky. Bu ýerde hani bir zat ütköşükdir, jemgyýeti değişdi, ütköşük zat ýok. Ýöne bir paşga bat, ol halkynky. O ýerde haram paýlaşylýar, binada paýlaşylýar, habarym paýlaşylýar, näme halky değişdi, näme halka goýulýar. Bu tapawdan meselem eger häzir men diýeli ikisinem ýöretmesem men pikirimçe. Diňe şahsy berip ýöretsem, onda hani diýeli 10 adamyň içinde belki 3 adamyň ünsüni çekip bilerin. Ha, Ahmediň etýän işleri gelin göreýin. Ýöne gapdalda bir paşga wat. Halk üçin edilýän zat jemgyýetinki, ol halk hökman ha, bu biziňki. Hemmek gelýär. Onda men o ýerden gelecegimi alyp özüm kawuklaýar. Dogry. Instagram sahypalaryna gyý surat paýlaşanlar bardy pikiriň näme? Şunu hökman fiýnak görüm. Gönadyr videodan soňra gidip Türkmenistan hashtagini açyp Instagramda. We başga ýurtdan gynaşyp Italiýaçyň, Türkiýaçyň tapaýdy bu boý bir ýurdum. Hashtag goýup şo ýurduň adyny ýazyn, şo ýurda degişli suratlar, binalar, şo ýurduň öz suratlary bir gowy zatlar çykýar. Bizde Türkmenistan diýip ýazan o diňe gyýyp. Şo gyýyl account ýöretýän adminler, oglanlar gaýrat edelim. Hani
oyun paylaşma diyecek de yani Türkmenistan hashtag bulunmanın sebebi dışarı yurdun adamlar bu Türkmenistan'ın gelmek isteyen bu turistler olup berdi atlar kızıkkan adamlar Türkmenistan hashtag yazan dinge gıydı olup duruyor adam için gıydarımız için gelmesinler de daha yurdumuz için gelsinler bilen. Men doğru mesem golla para moktu birazcık neyliysem üsken çekken mi kadi yani bu da bir oğlanlarımızın berden ayttıran rak bir zadı da hani abişni rak mesela ben mesela diyeyin o minimum hazır birine bana sorasın adam benim şonu yani 10 tane konkret o Instagram pedal Instagram sayfalar sana verdiğin belki hani öz ilerleyen olsa sanat bilen yönü şeyler gowdatlar paylaşanlar var. Yürüyütü tayalık informasiya yazanlar var. On gören oklar geç gelir yönü bir gıydı görseler tekrar bir nämerak çırarak bir zat görseler göne adam ünsün çek yani bu da oğlanlarımızın bizim oğlanlar belek oğlanlarda hemmemizin bir berden aytyan bir zadımız da şoň üçin birazcık beýle gaýry doğru ýola düşmeli. Gönümel bir söz aýtmak isleýän şolara. Şeyle diýip. Ay näme diýipdiler? Agrak diýilsega o da gowy däl. Ondan soň näme diýipdiler? Dostlar hani başarsa gyzlanmasyn paylaş barynda goý. Her kim öz akkauntyna paylaşsyn. Käbir gyz akkauntlar bar girýän hakykatly profili bir surat paylaşypdyr. Diýelim soň surat paylaşýar. Ondan soň tag edilen bölüm bar, onun suratyny başga akkauntdan paylaşýar. O ýerik bassaňam berin şol meselem diýeli plany gyzyň soň paylaşylan surady tek bölümüne girýän 20 tane akkauntda paylaşylan eýän. Akkauntyny garaşyp durda bir alıp surat gelse de bizden beýlekler alıp goýsak diýip. Dostlar gyz ýazarlasyňyz gelýän olsa göni gidip öz akkauntyny ýazarlan ýöne akkauntda gyz paylaşylan akkauntlarda bilmedim gerekmeýär. Ve ýan bul birazjyk gyzlarymyzy pete düşürýänler bolýar da o gyzlardan paylaşyp Käbir gyzlarymyz bir ahadym bolýar şol işlerden. o şo da bir hili gowdat däl paylaşdyrman gyzlar suratdan alakdan. Umuman Bize gelse menin paylaşsan yok da 1 milyon pulun töleseler 200 manat her posta koyup berýär reklam üçin. Awa. Indi sen diýdiň ýaňy 32 000 adam abonendiň bar. Asan däl, köpem däl. Indi sen şonu 100 000 etmek isleýän ýa-da milyon etmek isleýän. Näme etmelisin pikirçe? Men pikirimçe Sen öz şu işleri dowam etdirjek bolsaň ösmeli hökman dogry dälmi? Ve bu işler şoň bilen ýörýär. Adam sany bilen özgörýän sen. hakyky. Hemem edýän işleriň hilini gowulaşdyryp özgörüp bilýän. Şonu diýjekdim owa. Indi men şu wagt için öz kanalymda ýeki özüm geldim. Ana bir ýanymda daway şu tema boýunça video çykýar, daway kameramy tutup bereýin. Ýa-da daway bir bilerek komanda bolup edilen ýeki videom ýok. Şu wagt nämämde kanalymda. Ýöne diýelim mesela men gyýyşyňda 100 000 milyona ýetjek bolsak, eýem hani men özümi birazjyk şu tanlarda o ki bolwanlar 100 000. Ýöne men öz başyma etip goýan videolarmy men dogry emesden hilin pes görýän. Çünki 100 000 adamyň öňüne goýar ýalap videony öz başyma çykaryp bilmedim kemde. Şoň üçin ýanyma diýe bir keleden iki kelle gowda üýşip daway bir gow informasiýa täm etdi. Daway öňümizde ketdi. Diyelim mesela stabil her hepde plan cümle video paylaşılıyor. Şu hepten teması ine şu. Ondan sonra şu vardı informasiya tayarlap da düşürüyor. Proyekt ýaly alınıp barylsa 100 milyonda milyona da yetilip bolunur. Ýöne bir adam men doğru maýdan mende hiç stabil plan men sinak gördüm. Ahmet Canatlar gepleşini goýup gördüm. Her hepde 3-nji günde Canatçak adamlara düşürdik gördüm. Doğru maýdan 3 bölüm düşürübildim. 4-njide edebilmedim. Çünkü näme da bir nämem ýok. Düzgünüm ýok. Düzgün gerek, ýyl gerek we täzelik zatlar gerek. Hani şo bir ay oňa gitdim, muňa gitdim zatlarym gerek däl adamlar bu täze peýda getirip durjak bir zatlary gözläp ýetip durmaly. Awa. Finansam gerek o zatlar üçin. Bir finansawy pul goýmaly. Olara gelýän oglanlara, gyzlara, kömekleşýän adamlara pul bermeli. Men bu zatlar başymdan geçirdim. O köpçülik bolup işleşip bolsa,
Beni bolmadyk ýagdaýynda da ýanky aly vlogging ýaly zatlar var. Şoň bilen alyp çykyp bolýar da. Ben gitdim. Ha. Bu geçen yurtlardan alyan zadyň barmy? Bir misalyň barmy? Bütün yurtlardan. Ýa-da belli bir şahsiýetden. Şu şahsiýeti görüp men misal alýan diýip biljek diýiň bam. YouTuber'lerde mesela Amerikanlarda da öyle Mr. Beast gelip gören olmalı mümkün. Şolarynkini görýän, olan bir halayan zatlar, many diňe ýitdi pul bilen oýnaýarlar. Ay milyon dolar getirýär, halka paýlaýar, ýa bolmasa gitýärler, bir salan diýelim maşyn satylýan diýleri barýarlar, gurlaşýarlar, ýapýarlar. Şoňky gelen hemme müştere maşynlar 5 dolardan, 10 dolardan berýärler, özleri maşyn başda satyn alyp. Şonuň ýaly şolarynkini has goýuran ýöne olaryň sponsorlary güýçli. Bir video çıkmadan öň eýem videoň başynda diýerler. Tu reklam etýärmi, telefon reklam etýärmi, eýem 2 milyon dolar çıkarýarlarmy şu video sponsorlary bar. Hani şolaryň işlerini özüm men şolary hani bal edip görýän şolaryň videolary. Da sorulsun. Bilen barys öz ýanyna türkler o esas wagtym bolmaýar, hemse de bunu wagtym bollugundan açyp görýän barys öz ýanyna. Ýa. Bar şu jan bilen işleşip gördüm, gördüm saktım. Ütköşük adam. Durmuşunda da edilmiş ol görüşün ýaly. Edýän işleri, yerlikli işler. Inni Mr. Beast Awa. gowy. Mr. Beast. Men onu bilemok, seyredip görün hip olsa. 2 milyon şu var şolaryň da. Abonesi. Senzuralar barada näl pikir edýäň? Gadagançylyklar. Meselem sen bir iş etjek bolýan şu an. Çynyň bilen bir zatlary döretjek bolýan we sen agaň wa meselem diýeli bir agaň diýeli. Gaýdyp edäýme diýär sana şonu. Ha. Şoň gadagançylyk getirýär sen agaň. Näme derdiň? Eger hakykatdan edýän işiň şu düzgüne laýyk gelmeýän bolsa onu kabul ederin. Ýöne ýok hani biriniň keypine göre hani eden o şu da diýip näme pırkal gelse onu şoň prinsipine gidip eder. Meselem ýöne kejeler näilleri saçak başynda iýany atdy köpçülik bolup oturýar, nähar oturýar, gägirmek bolanok. Hani gägirmedýän bilýänmi? Edepsizlik. Edepsizlik. Onun medyada da men hemme zady edibilýän diýilen zat. O medianyň bir özüniň nämesi bar. Meselem videony bir adam öz açyp görýär, ol ejesli görüp ýa kakasly görüp ýa çağalyp görüp. Ay men videomyň içinde ay plan edýän diýip tövünsen gowy däl ýa bolmasa bir adamlaryň aňyna da diýän ýetip biljek zatlar. Meselem uje olar hani sanzurada däl bir düzgüne girýär da edilmeliler. Onu diýip biler, kanon diýip biler. Awa. Ya da edep terbiye diýip biler. Ya kanundan çykmalar, edep terbiyeden çykmalar. Şoň içinde bolsa ederin diýen, şoň içinde bolan biri gadagançylyk getirse, onda men goşulmaryn diýen da. Awa. Dogry. Ýöne birem her kimiň özüniň girýän temalar bar. Meselem men videolarymda siýasat meselesine girem ok. Ýa bolmasa diýeli din zadyna girem ok. Başga näme bolup biler? Ay alsaň zat kenä hani feminizm ýa bolmasa diýeli ayal erkek deňligi, eýleler, beýleler. Men şu zatlara girem ok. Men abi işini bir ýerine gündelik durmuş okmuna girýän. Men öz temam şu. Ondan soň bir ýer diýip biler, aýda näme siýasatlarda gurulan ok, ýa-da näme üçin din barada işler diýen ok. Diýseler, hani ol men üçin bir gadagan zatlar, ýöne bu meniň özümiň öz territoriýam. Hani bir ýerden daway tam toýna diýilse, sen oýnasyň gelmeýän zat, edesiň gelmeýän adam. Käbir adamlar oýnama diýseň saklap bolanok. Olar energi işini bilýän, soň ýaly her kim bir özüniň zady bar. Çägi bar. Media diýmezde ýam giňiş bir zat ol. Awa. Aýçyň ýaly. İçinde entertainment da, şagalan, ýa-ni tant da, onsoň aýdymçylar zatlar bar. Bir tarabynda bilim bar. Bir tarabynda habar bar. Bir tarabynda syýasat bar, aýçyň ýaly. Her kimiň saýlan ýeri bar. Ýöne men şeýle bir pikirim bar. Durmuşda hemme zat syýasat diýen pikirim bar.
Sen her ädýän ädimiň hem syýasat, sen her demiň hem syýasat. Şoň ýaly pikirim bar. Ýöne elbetde sen doly syýasy pikirlere girmeliň ýa-da. Jurnalizm bilen mediany baglanşdyrýan. Jurnalizm bilen media. Habar berýän şahsiýetler bolýar-da. Olaram bölünýär ýa-ni kaýdyşymy ýaly ýöne. Habar berýärler de bilmedim hani bir mediada häzir gören adyň eýem habaryny alyp dursun da o diýeli jurnalistlerimiz diýä ay plan ýerde bir kärhana açylýar, örümçilik başlany eýle beýle makala bir topar makala taýýarlap getirip goýýarlar öňe. Ýöne adamlar bilmedim okumana ýaltanýanmy soňky döwür okandan dinläni gowy görýärler. Görýän gorýarlar. Dinläni gowy görýärler. Şonuň üçin hem hani o da näme näliýsem görünýän media ýerde okalýan näle bilýärmi? Adamlar şoňa hakym etdiýär bilmem jurnalistika. Hani biz şonu ulanıp bileriz. Jurnalistlerin ýazan zatlaryny YouTuber bolsun, Instagramdaky blogerler bolsun, gowrak makala tapsa şonu halk bilen paýlaşyp berer. Bir kere senaristler bolup galýam, hadi bilmem o. Bu ne öz pikirim. Hani bu ýerde her kim öz pikirini biler, dogrymy? Ýa. Gelecekde media näme bolmaly, nähil bolmaly sen pikirin? Özüňçe. Gelecekde media. Nähil bolmasyny islerdiň diýen sora bereyim. Hemen ola pikir etmek bir arzuwna etip bilemok şu wagtda. Hani diýerler näme döretjekdiň, uçan samolyot döretjekdiň. Uza hemlatlar döredilýär bolup durda görünme bolmasa. Hani arzuwam etip bilemok şu wagtda näme bolup biler media. Hayran, şu hologramlar meselem ýa-ni diýişmede hologramlar bolsa bolup biler. Hani göresin gelýär diýelim. Bilemok hani telewizorda ady şu hologram hukmuny özüm görüp soňra aparat bolup biler bilemok men. Hayran o çağa wagtda telewizor görende torçaga diýse elini sokup alaýtan diýärdim de şoňra bilýärmi? Telewizor arkasynda şolar oturanlar zaten soňaly bir hologram hukmuny bir 300 km bolup bilermi bilemok. Benim media näme bolar ileride? Olam bir höwes aslında. Torda almak. Ýöne bilemok ýöne adamlar ýadan bolup biler mesela belli bir zatdan sonra adamlar ýa-da Facebook'tan ýa-da şu dijital mediadan biraz ýa-da ýene täzeden biraz köp adam prostoylygy nämet başlaýar. Men köp gördüm. Facebook'um ýapan adam kan gördüm, Instagram ýapan adam kan gördüm. Ay men aşu zatlardan ýaladym, näme dogry diýär de sebäbi öň hepde bir gezek öňe gadet gelýär, bir gezek näme bolup durýan, update bolup durýan habarlardan, mediadan inni sen öz dünýäňde ýok, mediaň içinde ýaşap ýörsiň. Ýa. Biraz şoňdan adamlar bilmedim hani çekilip bilermi? Bilemok. Gadet geç. Arkamda toy gidipdi şu wagt. Ana. Hindileň toy. Men bir parkda durun şu wagt. Ýok. Ýyslar gelýär. Bir hindileň ýyslar bar ha, bitgeş bir tütün ýakýarlar. Şu wagt gelýär bunda. Ni geljekde SM goýsamlaryň näme? Ne ertir, birun, indikay, indikil. Ni sen bir şu wagt sanlyca adamyň biri. Media, Türkmen mediasynda, Türkmeniň täze mediasynda diýen. Bir men kan göremok da. Senin bir zatlar etçek bolýan özüňçe, öz dünýäňde. Näme etsem goýsamlaryňa? Biri gelecekde men etdim goýsamym, wagt ulzat diýär meninki. Bir hani konkretni diýeli bir kino. Edip bilsem diýip bir adamlar bolýar, hani keň daşarutlarda Türklerin ýa seriallarynda oýnap ýören bar, ýa-da düşürüp görenler bar, teknik işinde işläp görenler bar. Bir jemlenip dawaň konkret bir kino çykaralım da, bir kino şol höwesim ýok däl. Soňam ana bir hususiýetçilikde hatda bir mediada ruhsat berilse, hani Türklerde näme bar, ajunlar bilen öň bir wagtlar prosta sport nämesi alparçysy gitdi ondan oýunda atlar gurrunmak gelýär. Ana häzir şu wagt özüň nämesi bar, media kanallary bar.
Hani eger şonuň ýaly bir mümkinçilik bolsa, hani şonuň ýaly arzumam ýok der. Hani bir husus kanal, telewizioniýa kanal açmak, asan bir ilerletmek sebäbi östürmeli. Aslında şonu edip görsen sen. Onu edip ýörsün. Hani indi şu wagt men kanalymda diňe özüm alyp barpyn. Mene bir lokan bir telewizioniýa bir zatlary edilbilse, hak uly bir programadat kurulbilse, media urna onna hani diňe menýär 100-200 adam şunu işte rahmet çekilecek. Sonra Hawa. öğretmeli. YouTube'da $10,000 ýyllyk gazanp bolýarmy? Sen fikrinçe. Şunuň etsen. Ýa-da $20,000 diýen. Bir muňa türkmenlerle gadan bilmeýär. Eger daşardan video reklam alsaňa baý videonda meňe dadım aýdyp geç $100 berjek. Şoňarak bolsa belki gadanp bolar ýöne. 10.000 gadanp bolmaz. Tak YouTube öz berýändi bilen. Hawa. Ýanky diýenden hasapda berinde meselem her 1000 görülme $1 berýär. Diýip ortalama şey diýip hasaplasaňyz, ananda siz bir ýylda 10.000 gedek görülmesi üçin 10 milyon görülme almalylar. 10 milyon görülmede atgynyrak. Hawa. Ni öz ýadyňa düşýän sosial ulgam YouTube, Instagram, Twitter ya her haýsy bir täze dünýäň sosial ulgamynda ýadyňda galan belli şahsiýetler barmy? Ya belli kanallar şurada reklam etsen. Reklam etsem Hmm. haýsy kanallar var. Media tama oglanlar tüweleme. Ýalňyşmasam Optistan oglan Döwran var. GT Nurda var. O işler alıp barýarlar. Hani ýürüte bir gruppa, komanda şolar. Malades. Ondan sonra başga garşy täzelikler var. O ýöreýär. Ana Begun Joraýewiň kanaly var. Aýdynçylaryň kanallary var. Başga täzelik öğretýän. Başka adamlar görmedim. Ýöne Instagram'da näme ünsçik galan adamlar bar. Olar şu wagt ýok aramyzda. Onun hani bir näçesi bady. Hani guya dasy nämen tek guya daşdan guya fısta at gadan neden adamlarymyz bady bilýärmi? Yok, kim nähil adam? At berelim ay. Ha, bilemok men şu an alıp bilmedim näme diýjek bolanyň. Rahat bady. Ve pakarolip bir bardy. Millet parat. Adamları bu söýünýän bir. Ona ýygnadylar ýok. Ondan sonra Ha, gawadatlara girmeli. Ol minus tarapdan näme, özgörüş tarapdan aýtmak isleýän. anlam. Tak. Üç kişik hani Instagram accountlaryň arasynda gürlesem şoberdatlar paýlaşylýan Instagramda. Üç kişik content döredilýän account men dogry emessem türkmeniň içinde barmy? Bar bolsa diýär meniň habarym ýok. O kär maglumatlar bar. Mesela geçen de gördüm maşgalam, ötken adı maşgalam bolaýmasa ýa meniň maşgalam. O maglumatlary, makalary paýlaşýar, o jylatlar ýazýar. Beýlek accountlar emese bir-birinden almaşyp goýmaşyp birazdan pontrak, hani Mercedes menüýün elitne näme telefon ötereýin. Birazrak şoňalara geçse accountlarymyz döretýän adam men dogry emesem baram bolup biler, bar bolsaň dostlar habarym ýok, bar bolsaň kommentar ýazyn. Kanaly görülik. Şonuň ýaly. Hawa. Yo, go kanallar bar. Men käwa görýän öňümden çykýar. Makala ýazýanlar bar. Gezelen videolar edýänler bar. Dil öğretýän. Dil öğretýänler ama. Olar Bilim barada geljekde iş etmek isleýärmi? Indi bilim diýemizde bir akademik işler. Özüň etmeseň hem başga birler bilen. näme üçin bolmasyn? Nämeler edilipdiler akademi işinde? Ay bilmedim şu an. Nämen bir höwesim bar da şu wagtky şu işler etmegiň hem sebäbi şol. Döredýän adamlar haýsy urda bolsa, haýsy pudokda bolsa, şol adamlaryň birleşmesini isleýän.
Täbi şolar aragatna şukurup birleşip has ul işler başaryp bilýärler. Wow. Ni türkmen täze döwrüniň mediasynda da şonu ýaly. Ýanky başga oglanlar nirde dünýäň niresinde etseňem tapawdy ýok. Aragatna şukurmak kynal. Ni bir-birini tanap, bir-birini gollap, birek bilen işler etmesini isleýän netip bolsam. Guruluşda işleýänler guruluşda birleşmeli. Sportdakylar sportda birleşmeli. Sungatdakylar sungatda birleşmeli. Ýa-ki mediada da mediadakylar birleşmeli. Agzybirlik gurmaly men höwesim. Sonra Netip bolsa olan bolar diýip pikir edýän ýakyn wagtlarda. Şon ýaly köp sag bol wagtyň aýragyň üçin. minnetler. Ne de çağırmaňyza, hormatlaňyza. Başardymyda jogap berdik, ýetgeşik bir näme adama der, professional. Ay, hiç emedem on ýaly Superman'e aýdyşmam ýaly ýa-da Supergirl'dan. Netip bolsa innik işlerinde de üstünlük dileýän has hilli adamlaryň dünýäsine şatlyk goşup biljek, pikir berip biljek, dünýäsine goşup biljek işler etmeňi arzu edýän, işlerinde üstünlük dileýän. Gene de işleşýän çak, gene de görüşýän çak sag bolanda. Bolýa. Onu ne öğrana? Bu da ilkinci ve insan kıyışımız olmasın. Netip bolsa hasam ýanky ýeşigi bäli. Ulu işlerde de bileşip. Nesip bolsa, insonky adamlar aýtmak isleýän bir zadyň barmy? Adamlar aýtmak isleýän zadym. Prosta öz başyndan geçen zady aýdaýyn. Yüregiň näme isleýän bolsa ediň, hiç çekinmä. Mesela maraňyza aýdym aýtmak isleýäniňiz bardyr. Ýöne aýdym aýdan wagtyňyzda öňündäki esesini ýapsana diýen bardyr. Dinlemäň. Aýdy bilýänmi? Özüňiz görüňiz etdämi ediň. Ya YouTube ýöne kejat video çyk goýasyňyz ellämi diýin. Ýöne köp inde adaldylar. Öň video goýulanda adamlar takip sen videoň görmän ki doganyň plany edeniň plan sen näme diýersiň. Şoň ýaly köpdi. Inde birazjyk bizimkiler öwrünüş başladylar. Hani hakykatdan sosial mediada da adamy silamany bilýärlerini ola ýöne ana sosial media kan ýöne kejedat mundan bir 5-6 ýyl uzagam der 5-6 ýyl öňe gitden beýle kowa ýerden daşdan gaýdylýan döwrümüz ýok däldi de öz owanda öz etrafynda onuň sosial mediada da ýa adamlar size hüjüme geçip biler ilk başta hani sizin höwesiňizi ýatyrmaga synanyşyp biler ýöne siz edin. Çünkü sizler mesela aýdym aýdýanam bolsaňyz video düşürýänam bolsaňyz size kommentara ýazýan adamlar hiç ýeri şol işe edip bilmedik, şol işe bir şoň bir territoriýasyna girmedik adamlar, olar pikirini dinlemäň. Haçan kim dinlen? Eger diýeli siz aýdym aýtjan bolsaňyz, Türkmenistan halk artisti ýa-da başgarak bir tanalýan birisi kommentara berse, dinlen. Maslahatyny alyň, düzedin. Ýöne başgarak bir ay ýok bolsa, gabyr bolsa diýenleri göni blok bilen ýok olur ýolundan aýryň. Ýüregiňiz isleýärmi? Edim. Isleýän zadyň isleň ýetip bolýar. Derece. Ýöne isleýän zadyň ay meselem diýeli ýöne keje zaten birine diýen ay plan iş etdiň samolyot sürýän aýda $10 pul berilýän eken diýsen puluny alasy gelýär. Şu 10 gadam bolmagyň kadiýeti gelýär ýöne samolyot sürmän halany isleýän. Ol uje belki özüň gynnar, zorlar, gider belki bir kere sürer. Ya bir gün şu samolyota kaçyrar, ya da bir näme däl bir özüň bagtyl duýmaz. Lezzet alyň, edin üstüne şonu etdiň için mesela ýapas öýtgeşik. Aýtjak zadymam ýok. Sylaň beregi. Bolly. Ja, gowy sözler. Menem bir goşaýyn, ýankytyň kommentariýalarda erbet ýazgylar. Men şo taý goşmak isleýän eğer erbet ýazýanym bolsa, şo taý goşak zat bolmaly, ýok man. Yani tankitlamak diýil ýa-da. Mesela tankitlaňda da şo ýerde näme kemçilik görýän, şonu aýtmaly. Gön söwmeler ýa paýyş zat diýmeler. Mesela şo ýerde näme ýalňyşlyk gördüň, şonu duýur şoňa. Şoňa bildir, özgörmek üçin gowy bolar. Gönümel keypini boljak zat däl, maslahat ber. Maslahat adam diýmeli, pikirini aýt bir. Şol tersem bolsa, akılly tankit bolsun. Diýip aýdyn.
Ve yankı dörandan yankı diýişiňiz ýaly birine jogap bereňizde de käbir adamlar özünkini dogry etmek üçin gidişip durýarlar. Teň bilen aýtan magal goýun bu agna gelen ýalar hiç wagt özüňizi şolarla deňemen. Ya ol adamlar bilen siz durmuşda yüz-yüze geleningizde şey edip elleşip falan berjek adamlar olar prosta kompýuterin arkasından size hücum etdi. Şoň üçin adetden boş verin sizlerden geçin. Soň ýaly Tamam. hazyr minnettar. Bar, Tamam. köp sag bol. Gene habarlaşak, görüşürüz.